Enecan, bir de bugünem Kaýaň başdan geçirmelerini görüň bereydi. Göreli wakaly Kaýa bugün näme işler etdike? Bugünkü hekaýamyzyň ady Kaýa we Gilbert. Anha, direk Gilbert. Bu pişiň suraty. Mena surat çekmekden halis ýadadım. Indi biri bilen oýun oýnasym gelýär. Rosie. Kaýonyň içi gysypdy. Bile oýnar ýaly ýollaş gözleýärdi. Kaýa Ruziýa tirka oýunraýmagyny berk targalypdy. Kaýa, ýuwaş. Men saňa Ruziň oýraýma diýipdim. Ay ýöne kaka men içim yssyda. Biri bilen oýun oýnasym gelýär. Şu wagt oýun oýnar ýaly wagtymyz ýok. Ruzilenem oýunyny soň oýnarsyň. Kaýa bilen oýnamak üçin idil şo wagt ýollaş gerekdi. Oň şo wagt içi gysýardy. Gilbert, sen bilen oýun oýnalymy? Soňra Kaýanyň başga bir oýun oýnasy geldi. Näme oýun oýnasak? Kaýa Gilbertiň it hakyndaki tymsallary halamaýany bilýärdi. Ýöne oň sıçan hakdaky tymsaly eşdeti gelýän bolmagy mahmal. Guş hakyndaki tymsallaram halamagy mümkin. Gilbert, oýun. Hekaýe dinlemeli wagtymyz boldy. Bu hekaýamyzyň ady Sıçanjyk. Sıçanjyň bir dosty bar ekeni. Dostunyň ady Müçene Sıçan. Bir gün olar Gilbert seretany bören ogudan Sıçan. Seret, Gilbert, ha, kitabyň içine seret. Gilbert, seret. Men sen näme oýnamak halýanyň bilýän. Çözüläýmesin. Ataň seni gezmäge gidýär. Tamam. Bolýa. Beýleki ýerler özüň boýaý. Gilbert. Men Gilbert bilen Atalogul multfilmini oýnap ýördik. Rollarda men ata bolup oýnaýan. Sen oýnap ýören oýnyň diňe adamlaryň arasyna oýnalýan oýun. Men sen çağılan halaýan oýunlaryny oýnamaýanyň bilýän. Oň sebäbi senini bädek däl. Dogry dämi? Elbetde. Gilbert, pişik. A ol pişiklen oýuny halaýa. Oň halaýan oýunlaryny bilýärmi? Bilýän. Owa. Sen pişiklen oýuny halaýan. Men onu bilýän. Miau. Tut Gilbert. Biz pişiktiriz. Pişik oýuny halaýas. Biziň ören gowy pişiklerimiz bar. Yeni, bir de Kaýa baradaky hekaýelerden okap bersene. Hany göreli wakaly. Bu hekaýe Kaýa entek 3 ýaşynda kabul geçýär. Hekaýaň ady Kaýanyň uklaýşy. Kaçan gelerke? Derrew gelmek ahmal. Gel ene. Men çykyp bilem o ahyryn. Ene, sen yaman gaty ullay. Kaýa we Ruzi enelerini ören gowy görýärdiler. Menden näme gidilejek bolýaňyz? Kaýanyň ejesi bilen kakasy gidenden soňra enesi olar bilen oýun oýnamaga başlady. Yatar wagtym bolupdy. Enes olara ertek aýdyp bermezden ozal Kaýa dişlerini ýuwdy. Soňra ýatmaga gitdi. Enesiniň gelmegine we täze ertekler aýdyp bermegine garaşdy. Ene.
gadim zamanlarda bir ördek bar ekeni. Enesi erteke başladığı Kayo'nun uykusy gelerdi. Şey dip ol uyka gitti. Gilbert, edýanyň näme? Bir oýunundan soňra Kayo'nun uykusy gelen okdy. Näse de gözüne uyku girmeýärdi. Ýastygynam düzedip gördü. Ýöne oňam nepi degmedi. Daşarda ıssy tomuz gijesi höküm sürýärdi. Kayo'nun otogyna aýyň şöklesi düşýärdi. Kayo bu ýagty jaýda uklamagyň alajyny gözleýärdi. Tersine öwürlük gördü, onna da bolmady. Kayo, meni bu otog düýün arasalapdym. Seni hem himme da dagdyrdyň döredipsiňle. Özüňem ters ýatypsyň. Ene, ukum gelen okda. Sen uklap bilmejeňi bilýärdim. Bu otoň içi ýagdy. Penjire perde dakmasaň otoň içi ýagdy bolýar. Perdeler niredeke? He, nime, ýadyma düşdi. Ejeň ýugmalyp ýördi. Men pikirimçe... Kayo enesiniň näme pikir edýänini bilesi gelýärdi. Bula bolaydy, inne garanky bolar, inne arkayn uklarsyň. Sag bol, ene. Bu ýerler garanky bolar. Nime, ýene bir zada ýeten ok. Kayo, sen uklamaga taýynmy? Be, ören owadan görünýär. Kayo'nun otogy şeýle bir owadan bolupdy gelin, aýdar diýer ýalyl. Ol owadan arassa ýerde süýji ukagydenini duýman galdy. Size ýene bir hekaýa aýdyp bereýinmi? Hawa aýdyp ber. Bugünkü hekaýamyzyň ady Kayo'nun itten gorkuşy. Men ullakan köşk kaldırmaly. Anha bolly. Kayo gorkupdy. Itoňa gaharjan gözü bilen seredipdi. Ece. Kayo, saňa näme boldy? Olit men işlejek bolly. Şo güniň ertesi Kayo enesi bilen öýde galmaly. Emma Kayo enesiniň öýüne täze güjüjek getirileninen habaram ýokdy. Bugün biziň başga da mihmanymyz bar. Oň bilen tanşasyň gelýärmi? Hawa, ene haýyş edýän. Berde gorkor ýazat ýok. O meň dostum. Ony seňem halajaňy bilýän. Ýok. O güjüjek. Ony göresiň gelenokmy? Maňa ynanay. O saňa degmez. Ay, bolýar da. Anha Ferit Kayo ol ören owadan. O dostlaşmagy halaýar. Dogry aýtýaň, ene. Eger gorkýan bolsaň aşganan gapysyny ýapyp goýaýar, bolýarmy? Bolýar. Güjüjüň daşaryk çykyp bilmejegini bilse de Kayo'nun içinde gorku bardy. Oğlum, gel hani? Ferit bir zat edeli. Güjüjekler barada kitap okaly. Kayo esli salym enesi bilen kitap okapdy. Güjüjekler barada kitaby halapdy. Ol güjüjek birden göresi gelip başlady. Ene, güjüjüň sesi gelýär. Görhan näme üçin hawlaýaka? Belki de bir zatlar garganasy gelenler. Bay sen owadanlygy, seni ýamajykdyňmy? Alan şuny? Nähili süýjümi? Kayo'nun içinde entegim az kem gorku bardy. Näme de bolsa ýanyna enesi barka güjüje görmeliýen netije geldi. Güler ýal näme bar Kayo? Näme üçin gülýän Kayo?